şol bid'atçı ahun mollalar näme gurrun gaýra diýerler? Ewliya pir adamlar senin yüreğindäkini bilip bilýär. Ve ewliya pirler gaýby bilýär. Allah olara bildirýär diýerler. Hatta musulmanlar has öte geçip pir öz sopsunyň ýize ýatyr düşökdene çegedek sağa çepe aýlanýanyndan habary bar diýerler. Misal üçin şol bid'atçy ahunlardan biri öz pirini öwüp halkyň önüne şu wakany gurrun berýär. Plan pir gatyly pirdi, keramatly pirdi, güýçli pirdi, gaýby bilýärdi diýe. Akşam ederi işini diye ertesi gün sana gurrun berýärdi diye. Bir gezek şol pirin cemaatinden bir kişi giýje ýatyrka aýalyna ýanaşmaly däl görnüşde ýanaşypdyr diye. Bunu şol bid'atçy kişi gurrun berýär. Öz piri barada. Ha, bir gezek şol pirin cemaatinden bir kişi giýje ýatyrka aýalyna ýanaşmaly däl görnüşde ýanaşypdyr diye. Pir hem bundan habarly bolýar da gaty gahar gelýär diye. Ertesi gün pir cemaate mescide gelenne şol ýalňyş hereket barada umumy nasihat edýär diye. Ýanky sopsy şonda da şol ýalňyşy bir näçe gezek gaýtalýar bolyn pirin gahar gelip ýyje diye içiňizden ýalňyş hereket eden bar diye. Akylly bolsun diye. Bolmasa näme edýänini we kimdigini cemaatyn onu äşkar edern diýdi diye. Awa izinden näme görün? Awa pirin nähil keramet bar eken diýip şunu gurrun berýär cemaatyn onuna. Awa. Nämemiş? Pir gaýby bilýärmiş. Öz sopularynyň awa giýje hatta aýaly bilen näme işläp görenden habarlymyş. Bu pirin bir sop sadallar 40 sanakmy we 30 sanakmy we 100 sanakmy diýmek hemmesinden habarly bu. Bu bid'atçyň düşünjesine görä. Çünki öz ýanyna ne pir diýe gaýby bilýär, Allah bildirýär diýip inanýar. Hawa. Bu bid'atçylar musulmanlar pirler gaýby bilýär diýip hem delil diýip Musa aleyhisselamın ejesi barada gelen ayeti getirýärler. Ýa-da Jin surasyndan käbir ayetleri getirýärler. Garaz bu mesele değişli bolmayan ayetleri getirip bilmeyen insanların başını gözüne aylayalar. Ewliya pir adı bilen, keramet keşf adı bilen, sopçuluk adı bilen delilsiz batıl yalınç zatlar ýaýra diýerler. Oturanlardan bir kellesini götürüp ay ahunaga pir sopsunyň aýaly bilen näme işleýäni bilen, ýatan jaýy bilen näme işi bar diýmeýär. Näme kellesini sallap dinläp oturýarlar. Bu bid'atçy ahun mollalar musulmanlar samsyklaşdyrýarlar. Ondan şuna meňdeş batıl zatlary dinläp öwrenşen insanlar onun üçin bular ýaly hekaýeler adaty zat bolup gidýär. Keramet diýip inanyp oturýarlar şuňal batıl zatlara. Aw keramet diýip näme gurrun berseler inanyp kabul edip ýörler. Keramet musulman doganlar Kur'an we sünnete laýyk bolsa keramet bolýar. Her eşden hekaýaňa keramet diýip ýörmeli däl. Sahih Buhari'de gelen hadiste haber berilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir toya gelýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol toy yerine barıp oturanda şol ýerde kiçik jaşlar gazal şygyr okuýarlar. Şol okan şygyrlarynyň içinde şeýle sözler diýerler. Wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gad. Yani manisi şol aýdýan şygyrlarynyň gazallarynyň içinde geçýän setirlerden biri manisi näme? Wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gad. Manisi biziň aramyzda ertir näme boljagyny bilip duran peýgamber bar diýerler. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem barada diýerler şunu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Gün olar saklaýardy näme diýär? La taquli hakaza ve quli ma kunti taqulin. Beýle diýme diýär. Mundan diýip duran sözleriň ýaly sözler aýdy bar, emma bu sözler diýme diýär. Yani şeriaty ters, akida ters, ýalňyş zat gurlaýarlar şygyryň içinde. Olar diýme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ertir näme boljagyny bilýän peýgamber bady bu sözi aýtma diýär. Näme üçin?
Bu hadisin başka rivayetinde, Fethül Bari'de gelen rivayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye la ya'lemu ma fi gadin illallah. Ertir näme boljagyny Allah Taala'dan başka hiç kim bilmez diye. Çünkü näme ertir näme boljak gaýp bilmi. Bir ay soň näme boljak, ertir näme boljak, daňa çykýasmy çykmaýasmy gaýp bilmi bir Allah bilýär. Indi seredin musulmanlar pikirlenin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol wagt özüne wahy gelip dur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wahy gelip dur. Cebrail perişte arkaly Allah Taala bilen gurlaşyp dur. Emma näme diýär Peygamberimiz? Beýle diýmäň diýär. Mundan diýip duran sözleriňiz ýaly sözler aýdy ber, emma bu sözler diýmäň diýär. Ertir näme boljagyny Allah Taala'dan başga hiç kim bilmez diýär. Gönü Peygamberimiz şo taýda ýalňyşlaryny düzeltdi. Emma bu bidgatçy ahun mollalar näme diýär? Pirler, öwliýalar gaýby bilýär, Allah olara bildirýär. Dünkü bolan zat ertesi gün sana gurrun berýär. Soplaryň düşegine näçe gedek saga çepe aýlanýanyň habary bar. Uzakdaky pire, ýa-da ölüp giden pire, yetiş ýa pirim, medet ýa şeyh, kömek pirim diýip olardan dile geçseň diye senden habarly bolup diye yardım edýärler diýerler. Evet, ýaýradýan gurrumlaryna. Ve ayet hadisler bar diye öz ýanyň kellelerine göre düşünürýärler. Şeydip näme? Sada adamdan başyny gözüni aýlaýarlar. Emma ayet we hadisler näme diýär? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýip dur? Bular näme diýip öwredýärler insanlara. Yani musulmanlar bul bidgatçı ahun mollalarım yalançılıkta şol Kur'an-ı Kerim'de palatyan diýen palçılardan tapawdy yok. Şonuň üçin musulman doganlar allanmalyň, özümizi allatdyrmalyň, ýakynlarymyzy öwredeliň. Gaýby Allah Taala'dan başga hiç kim bilmeýär. Peygamberler hem öz-özünden gaýby bilmeýär, perişteler hem bilmeýär, öwliýalar hem bilmeýär, pirler hem bilmeýär. Palçylar aňyrda dursun.